Açık olsun. Doğru maydan Hudaýyň sözlerine ştaýda sunugat döredellik prosta üç ýatlary ya bir başga da düşünýärler doğru maýsa. Ştaýda gije günni ýatylmany işden ýa-diňe diýene antaçyk nemeler görýäňiz ýa oturan ýerlerine bir dere kommentariýa ýazýarlar. Şol birazcık abidne diýär. Rahat oğlum son gün yürekdäki zatlar gün beýan edýär da şu an. Aratarlyk gerek gel. Prosta sen hakykat aýdýan, öz aňryňda näme aýdýan ýöne o köp süýünü dile geçirip bilmeýär. Şoň üçin mara ýene de bir şu klipde bir ulu debüt boldy dary Gülnur Jagaş we Gyjagaş. Şu klibi anana öwediňe özüm bededim mikän diýip oturma he. Yok. Ýa şu olmadyk bolsa mena duyga girmem, yani başga sabab. Senin tens. anana neme ikisinin gujaklaşýan ýeri bar. Ýa-ni gören bolsaňyz şu taýda anana atadan gowaýna çojak Gyjagaş. Ýöne men köp kadrlar görkezip bilemok, sebäbi wagt az. Jemi düşürilen syomkadan 15-20 minutluk bir korotkometrajky film çykaryp bolýar. Ýöne prosta näle düşündiren wagt az, aýdyma sygdyrmaly bolanyny ana şeýdip berdik da. Ýöne bir tarapdan gowan bolly, hiç ýyl klip başlaýar, utorýança hiç ýyl atfilkasiýa etip bolanyk. Diňe 3 sekunddan başga zat gelipdi. Mizansena çarşypdy da. Jemi 40 mizansena bar şu klipde. 40 sahna. Onun prosta bir näle diýeni uly iş diýjek bolarna. Anana gaty uly işden beri. Onun Allah jan hemmemize awra getirsin. Bizi silap, hormatlap görýärler, diňleýärler. Allah razy bolsun sizden. Ýetip gelen beraat gijaňyzdan tüýsürekden mübarekleýän. İnşallah kaza namazlaryny okan, ýörüte beraat gijede okalýan namazyny okan. Okabilseňiz 100 rekat okan, okabilseňiz 2 rekat okan. Esasanam Allah'dan bizi bağışlanmamızı dilemeli, ählemez. Esasy maksat şol. Onu haçanna gowzada premier bolýan bolen Allah belki şo Jagaş ýerinde bize sowap ýazar. Belki Allah jan. Janyňyz sag bolsun. Salamlaşýarlar. Ähli Hitrofkan oglarlar diýär. Ähli oglarlar, gyýlar Serdar janyň patbeşiklaryna köp daý salam ýollaýan. Allah razy bolsun. Şu bizi ýerlap söýüp görýäniňizde bize şol ýeter. İnşallah şol ýeter. Şol bizi bir owaň çetinden emelter. İnşallah nedip bolsa ýene de gow zatlaryň ornuny nedip bolsa ýene bir täze proýektlerimiz bar. Ýöne gönümel innik proýektim näme baklasyň ikincisi çykmaly. Allah ýol berse uly proýektlerden martda Allah ýol berse ýem ikinci serat başga. Şoň üçin biz bilen galyň. Janyň sag bolsun. Sağ ol brat. Esdiňiz? Karot kino film haqda Muradyň özünden esdiňiz. Näle bärde görmediklerim barmy? Dawa efirden çykyp gön klip görün. Şujestan efirde. YouTube kanalyna Dronlar Muradym. Oh, thank you. Şunu efirde görkezler. Yok. Emağda salam, mehribanlarym, gowum ýagdaýlaryňyz. Bugün Türkmenistan wagty bilen saat 12:00 meň resmi YouTube kanalymda täze aýdymyz ýüklenýär. Ol aýdym kim bilen, nähili, ony birazajykdan size gurrun bererim. Häzir bolsa biz birazjyk gijal barýas Batır bilen açylışa, ondan soň toýa. Men bilmedim näme açylışdygyny. Batır näme açylış bu? Barsa koýar. Danu. Utlu var sınavlar yürümsüz şevralınız. Soýluk sawal gutsaňyz şeň. Şeýdi, azap edipsiň. Yazdırdım.
Mehribanlarym hemmäňize salam. Giç ýaş sagamanja otursaňyzmy? Naha biziň trio duetimiz çykdy. Aýdymyz meň resmi YouTube kanalyma ýüklenen. Biz bu aýdymly klipimiz çykýança reklama etmerligi şeýlede hiç ýyl paýlaşmalygy net etdik. Naha klipim YouTube kanalyma ýüklenni, geçin görüň diňläň. Göwnüňize ýarajak, nesip bolsa toýlarda remix edip hit boljak aýdym boljagyny anan ýaz. Aýdym üçin Spitra, Soprano köp sag bolsun aýdýan, klip üçin Döwje Arda minnetdarlygymy aýdýan. Ona näme YouTube kanala geçip öz pikirlerinizi ýazyň. Hemem gowzady görmeň özüm gowy. Barym gowzat görüm.